Jırlarga gireysizmi, jırlarga şakırsak bilesizmi degan sıravlar bek köp boldy. Şu sıravlarga jogap berip, şu 15 yıl elek yazılgan jırımni jırlap bitasizmi? Belki şakırsiz bilýaryzga. Yubileying bilen kutulup, tilekler dileýim siňa. Batur küleş ýitip gaşak ýylamayıpdyr sen miňa. Yubileying bilen kutulup, tilekler dileýim siňa. Batur küleş ýitip gaşak ýylamayıpdyr sen miňa. Yaşa yaşa